pasolstuğa gelmeli deydi, 25'ine de Türkiye Respublikasına okuwa gidýän deydi. Başta inanmadım menem gaçjak bolýanyma. Soň Aşgabat şäherine gelemde gördüm emme zat hemme meniki ýaly dokument tapşyran okuwçylaram geldi. Salam, men İmam Fatajan. Melebap vilayatynyň ýaşaýjysy. Men daşar ýurtda okamany uly höwes bildirýärdim we okamany arzu edýärdim. Şu wagt Türkiýe döwletine Medipol Universitetine okuwa girdim. Men okuwa girmäke başda mart aýynda okuwa dokument toplamanyň näme gerekligini Atamrat danışmanlykdan sorap bildim we olar näme dokument gerekligini maňa düşündirip berdiler. Ve awgust aýynyň 16-synda men Lebap vilayat baş bilim bölümine dokument tapşyrdym. 1-2 aýlap garaşdym, adym çykarmyka diýip. Soňra noýabr aýynyň 23-ine maňa Türk pasolstwadan jan geldi. Sen şuňa ýaly dokument tapşyrdyň we bilim bölümine diýip hawa diýdim. Sen diýdi ertir Türk pasolstwa gelmeli diýdi, 25-ine de Türkiýe Respublikasyna okuwa gidýän diýdi. Şuňa ýaly gerekli dokumentlary aýtdy, şoňa ýaly dokumentlary eltdim. Soň başta inanmadym menem gaçjak bolýanyma. Soň Aşgabat şäherine gelemde gördüm emme zat hemme meniki ýaly dokument tapşyran okuwçylaram geldi. Şolar bilen bilelikde dokument zat tapşyrdyk. Şu wagtda mene Türkiýe döwletine geldik. Atamrat danışmanlyk sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ine bu da Türkmenistan döwletinden çykan baradaky peçady, bu da Türkiýe Respublikasyna gelendigim baradaky. Ähliňizde de şutaý gelmeýi arzu edýän, hemme dokument zatlaryňyza hemme zatda da üstünlik arzu edýän.